Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed. For this is the day of La ilahe illallah Muhammed Rasul Salam mähribanym hemmejaňyza. Men Umra haja aýdyp geldim. Käbäm jan bilen ine. Aleyhi salatullah Aleyhi salatullah La ilahe illallah Muhammed Rasulullah Aleyhi salatullah Aleyhi salatullah Ine şu gün hajy bibiler mukaddes Käbä zyýarat edip, doga-dileg edip, sadaka edip otyr. Children are wearing Hajy bibi jigimjan. Allajan haja gidip gelipsiň kabul bolsun. Näme niýet eden bolsaň. Soň Allajan arzuwlaryňa ýet. Their pockets full of sweets. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed. For this is the day of Eid. Sara doganymyz haç parzyny berjaý edensoň, Hudaý ýoly berip otyr. Sadakalaryňyz beýik Biribaryň dergähinde. Kabul bolsun. Muhammed Rasulullah aleyhi salatullah aleyhi salatullah La ilahe illallah Muhammed Rasulullah aleyhi salatullah aleyhi salatullah Mosques are full of worshippers in rows straight and neat Their Lord they remember, His name they repeat Their hands are raised to the sky, they supplicate and plead On this blessed day, forgive us they entreat Let us rejoice indeed This is the day of Eid Let us rejoice indeed For this is the day Olim, знаете, какая красивая, maşallah, Kabul bolsun hemme kişä Hudaý ýetirsin. Ejeň jana seň jigijiň bagtyna guwansyn. Toýuňa gatnaşmak nesip etsin. Kabul bolsun Allajan ejeňkem seňkem. Bu gün owadanja akja perişde ýaljak bolup gezip ýörsüň biz şeýle begenýäs guwanýas daşyňdan. Şuň ýaly owadan durmuşda owadan bolşuň ýaly durmuşyňam geljegiňem hemişe owadan bolsun. Sara jigimiz Käbeden geldi. Hemme ybadatlar Alla dergähinde kabul bolsun. Kabul bolsun jigim. Allajan hemmämize Hudaý ýetirsin şeýdip gitmek. Spasibo hemmäňize minnetdarlygymyzy bildirýän sagja boluň. Let us rejoice indeed For this is the day of Eid.